Mehribanlar, Türkmen medeniyeti ve sunugaty asırların dowamında kämilleşip, bugünkü gün yurdumyzyň, halkymyzyň dünýäde belen derejelere, ad awraya eýe bolmagynda möhüm orun tutýar. Hormatly prezidentimiziň belleşi ýaly Türkmen halky uly sunugaty, uly edebi, medeni mirasy döreden halkdyr diýip belläp geçmek bilen bugünkü gün hormatly prezidentimiziň başdanlygynda milli mirasymyzy östirmäge, edebiýatda we sunugatda ýer galdyran görnükli wekillerimizi ilmat haýdan öwrenmäge giň mümkinçilikler döredilýär. Her ýylyň 27-nji iýununda ýurdumyzyň ähli künjeginde medeniýet we sunugat işgärleriniň şeýleki Mahtumly Pragynyň şygyry ýetkeni uly dawara bilen bellenilýär. Şular dogrusynda gürrüň etmek üçin ýörüýde Kerket Trawynyň 1-nji orta mektebiniň muallimi Gülşirin Soltanow bilen söhbetdeş bolmak üçin mehmançylyga çagyrdyk. Gülşirin, milli medeniýetimiziň sunugatymyzyň şu günkü gün alyp barylýan ösüşi dogrusynda bir geňişlen görüň beräýsiňiz. Başlysynda hawa dogry bilýäňiz, sanjy günden ýurdumyzda medeniýet we sunugat işgärleriniň şeýlede Mahtumly Pragynyň şygyr etkeni uly dawra bilen bellenler. Elbetde şu ýaly bayramçylyklaryň bellenilmegine bolsa, esasy garaşsyzlygymyzy gazanmagymyz bilen eýe boldyk. Garaşsyz Baky tarap Türkmenistan Bedebatly Atmurady mekany ýylyna garaşsyzlygymyzyň şanly 35 ýyllyk toý bellenilýär. 35 ýyl bu taryh üçin juda bir uly möhlet bolmasa-da ýurdumyzda şeýle gyska wagtyň içinde görüp eşidilmedik derecede uly ösüşler gazandy. Şol sanly garaşsyzlyk döwründe edebiýatyň, sunugatyň, medeniýetiň ösmegine de giň mümkinçilikler döredildi. Garaşsyzlyk halkymyza ähli babatda erkanalyk berdi. Şol sanly çeper edebiýatyň ösmegine özüniň uly täsirini ýetirdi. Elbetde türkmen edebiýaty diline ilki bilen gözümize akyldar şahyrymyz Mahtumly Pragy gelýär. Mahtumly Pragy bilişimiz ýaly Türkmen milli dilini hem düýbüni tutucı şahyr hökmüne tanalýar. Akyldar şahyrymyz Mahtumly Pragy ähli babatda kämil eserleri döredipdir. Häzirki döwrüň şahyrlarynyň ählisi ýaly Mahtumly Pragyny özüniň halypasy hasaplaýar. Sebäbi şahyryň döredijiligi giň gerimli, çuň mazmunly hemde biziň edebi dilimizde ýazylan şygyrlardyr. Häzirki wagtda edebiýatymyz millilik babatda hasta uly ösüşlere eýe boldy. Millilik şol bir wagtyň özünde döwrebap edebiýat bilen sazlaşykly görnüşde dünýä edebiýatyny bilen aýakdaş gitýän hökmünde ösüp başlady. Gülşirin dogry belläp geçýäňiz, türkmeniň görnükli şahyry, dünýäniň akyldar şahyry Mahtumly Pragynyň bugünkü günde ýygyny dowam etýän halypa şahyrlarymyzyň, şoň bilen bir hatarda ýaş şahyrlarymyzyň ençemesi ýetişip gelýär. Şolar dogrusynda görüň edýär. Hawa häzirki wagtda halkymyzyň arasynda ýaş şahyrlar, halypalyga ýetişen şahyrlar ören köpdür. Hemde halk köpçüligi tarapyndan söýülip okulýar. Şeýle halypalyga ýetişen şahyrlaryň arasynda öz döredijiligi bilen halk köpçüligini özüne aldyran şygyrlary söýülip okulýan şahyrlaryň biri de Seýitmurat Geldiýewdir. Seýitmurat Geldiýew diňer özüniň döredijilik ýolu bilen däl, eýsemde jurnalistika ugrundan hem ussatlyga ýeten şahsiýetleriň biri hökmünde tanalýar. Elbetde Seýitmurat Geldiýewiň döredijiligi häzirki wagtda ýaşlaryň arasynda hasda meşhurdur. Onuň şygyrlaryny okaýan muşdoklary onun döredijiliginden täsirlenip özleri de öz boluşly döredijilik älimine gadam basýarlar. Seýitmurat Geldiýewiň şu pyrsatda ömür ýolu barada da biraz durup geçsek ýerlikli bolarmy diýen. Şahyr Seýitmurat Geldiýew 1980-nji ýylyň 18-nji iýunyny Mary welaýatynyň Mary Trawynyň Babadayhan birleşiginde dünýä iner. Orta mektebi tamamlandan soňra ýurdumyzyň baýry ýokary okuwçy aýlarynyň biri bolan Mahtumly adyndaky Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň jurnalistika hünärini okuwa gerýär. Eýem talyplyk döwründe ýaş şahyr özüniň zekini açyp görkezýär. Hemde ol türkmeniň altyn asyry atly bäsleşigiň iki gezek ýeňjisi bolýar. Talyplyk ýyllarynda eýem ilmi işler boýunça bäsleşigiň ýeňjisi bolýar. Nesil gazetiniň poeziýa bölüminiň redaktory, ýaşlyk teleýaýlymyny Ganatly galam döredijilik gepleşiniň redaktor hemde alyp barjysy bolup işleýär. Uniwersitetde 2013-nji ýylda üstünlikli tamamlanan soň bolsa, Altyn asyr Türkmenistan teleýaýlymyny hemde edebiýat we sunugat gazetlerini işleýär. Edil häzirki wagtda bolsa Seýitmurat Geldiýew Biznes Reklama gazetiniň baş redaktor hökmünde tanalýar. Poeziýa, şygyryýet bu sunugatyň iň bir täsin görnüşleriniň biridir. Poeziýa ýa-ni şygyryýety her adam bir hil düşünýär. Oňa kimdir biri ruhy taýdan lezzet alýan serişde hökmünde seredýän bolsa, ýene birileriniň bolsa iç döküşýän bir iň bir ýakyn
Nerse sökmünde hem seyredip bilýärler. Şahir Seyit Murat Geldiýewiň döredijiligi hem özüniň döwre baplygy şol bir wagtyň özünde milliligi bilen hem tapawutlanýar. Şu ýerde şahyryň dörejiliginiň esasy ýaşlarda täsir galdyrýan ýerleriniň biri de onuň häzirki zaman döwre bap sözleri ulanmagy ýa-da dünýä edebiýaty bilen aýakdaş gidýänligi illerlikdir. Şygyrlar esasen duýgynyň üstü bilen berilýär hem de şol duýgulary häzirki döwre bap diliň üstü bilen kopyalaşdyryp bermeklik eýam okuyjynyň aňyna ören has hem ýakymly täsir etýär. Şahyr häzirki wagtda ýaşlaryň arasynda esasy temalaryň biri bolup ışık söýgi temasynda ýa-da durmuş meselesi babatda da özüniň dörejiligini gowy şygyrlary döredipdir. Şolaryň arasynda Ejem bilen Kakam atly şygyryny okap bereýin. Ejem bilen Kakam dünýädir maňa. Janyma boy beren ezizlerimdir. Jahan tertibine oboldan jogap, çağalamdan ozal eziz yerimdir. Göz başım, mehrabım, mehribanlarım. Kökenim, kemendim, nesil nesibem. Ejem bilen Kakam älimdir maňa. Beminnet ýaşaýşym, ömür vesilem. Özümden närazy olan alnyny, borcumy ölçäri ölçegler dardyr. Ömrümde, ruhumda ebedi galjak, üzülüşip bilmejek bergilem bardyr. Kasamanyň beýik Taňryň adyndan meniň ömrüm şolaň mehri barada. Ilahy tertibe şüphem ýok sebäp Ejem bilen Kakam dura arada. Şu real görnüşde Eje Kakany hasda beýiklik derejesine ýetiripdir şu şorunyň üstü bilen. Hem de perdendiňim ena tanyň öňündäki borjy barada hem bellek geçipdirdir. Hawa her bir şu şygyry okan çağalar ýa-da ýaş nesil hem şol özüniň ena tanyň öňündäki pertentlik borjuna bolan jogapkarçylyk hasda ýokarlanýar hem de bularyň ählisi bolsa biziň ata-babalarymyzdan gelýän ýol ýörelgeler, adatlar bilen hem baglanyşyklydyr. Ana şular ýaly şygyrlaryň üstü bilen tutuş jemgyýet üçin ähmiýetli bolan şygyrlaryň üstü bilen ýaşlary häzirki wagtda terbiyelemek esasy wezipeleriň bir hükmünde seredilýär. Indi şahyr özüniň döredijligini ulanýan öz boluşly bir hiç kimin kam meňzemeýän seferçilik serişdeleri de bar. Mysal üçin şahyryň ýazyp goýur natly şygyrynda şular ýaly setirler bar. Saply käsemdäki gara kofede ak owany gara gözüm çaýkanýar. Perişdeler depder baryn ýapyp ýör, dünýäň düýbi ýyllar bilen çaýkalýar. Şu ýerde ulanýan saply käsemdäki gara kofede diýdi. Biz adatça käse dip öz çaý içen käsemiz gözüň getirýäs ýöne ana saply käse onda ýa biz bakal dip ulanýas öz leksikonumyzda şol bakal sözüni millileşdirip türkmen diline geçirende saply käse dip ulanmagy başarypdyr. Hemde şol gözüň kofe meňzedilmegi eýen bu bir hil edebiýatda türkmen edebiýatynda täzeçilik bolsa gerek. Ýani ak owamda gara gözüň edil görejiň kofenin bakalyň içinde çaýkanyş ýaly görejiň herekete gelmeginde şoňa meňzedipdir. Ýa-da onuň Aşyk ýigdiň haty şygyry häzirki wagtda ýaşlaryň arasynda iň bir meşhur şygyrlaryň biri bolsa gerek. Ol barada da aýdyp geçsek, ýeri näme diýip näme aýdaýyn, sütemkär gözleriň syýnagyny içip, bar syrymy ýüze çykaryp barýar rentgendey nazaryň içimden geçip, gawaklaryny serpen çağın gözüňden gözüme üýtgeşip ýakym çaýylýar, kalbym semi oýnap sowan gursagym sen naşyja näzikligine çoýunýar. Sen obodan, düşe girginç obodan, kämil sen Mozart'yň mukamy deýin, her sefer sen höwesinde oýanyp, seniň arzuwňda uka gideýin. Duşsam alçyraýan seniň aňýansyň, alajyn gözleýän soğurak gezmäň, ömrüm sakawlady saňa ýetenne dört burç arzuwlarmy toglap bilmän. Sen men şahyrlyk hetdini eltdiň, seniň kirlän ilhammy gorjalap. Söz aýtsam, çem tapyp eger aýdaýsaň, ýeri näme diýip berersiň jogap. Eger sözüm alsaň, ýürek näderkä? Megerem partlar ol, bagda çydaman. Ýöni ýok diýäýsäň, estağfurullah, nerede, nähili dilerkäm ama. Şu sorunna da görnüş ýaly ýanky bar syrymy ýüze çykaryp barýar rentgendey nazaryň içimden geçipde de bir hili ulanýan meňzetmeleri adamyň duýgusuna, aňyna täsir etýär. Ýa-da kämil sen Mozart'yň mukamy deýin diýär. Inde şahyryň şygyrlaryny okanyňy esasy adamyň özüňde dünýä garaşynyň giň bolmagyny talap etýär. Şol zatlary bilip, ýani
berýän ilmi maglumatlary ýa-da beýlek meňzetmelerini düýp manysyny bilmeseň şolary düşünmek juda çetindir. Hemde ýanky şu şygyrlaryny okuyan adamyň özüniň de dünýä garaşynyň hem giň bolmagyny talap edýär. Ýa-da meňzetmesinde 4 burç arzuwlaryny toglap bilmän diýdi. Eýem 4 burç arzuwlar diýip tegelik zatlar ýa togluk zatlar tegelenmeli. Adatça ýöne 4 burç arzuwlaryny toglap bilmän diýip eýem çeperçilik serişdesini ýerlikli peýdalanmagy başarypdyr. Hawa gülşürün dogry belleýäňiz Seyitmurat Geldiýewiň ençeme goşgularyny okanyňdy, dinläningdi bir duýgularyň has bir giň mewç urýanyny özüň bilmän galýan Supersi diýen poemasynda şeýle setirler bar. Adam söýse aşyk bolýar, iki uçsuz diýär. Özüň ol duýgulary ýaşamasaň beýle setirler döremezmi diýen. Şahyr ýöne ýerden tap ýerden şahyr bolnanyp mukadiýen şol duýgulary başdan geçirip şonuň esasyny duýgularyny şygyr setirlerine geçirýär. Doğrudan da ýanky Seyitmurat Geldiýewiň hem Superisi poemasy ýaşlaryň arasynda ören meşhurluk kazandyr. Hemde şol ýanky bir bölejek ýaşlaryň arasynda hem ýoň bolup barýan setirleri öwrülipdir. Ýani adam söýse aşyk bolýar, iki uçsuz. Aşyk söýse şahyr bolýar, joş alyp. Şahyr söýse kim bolmaly hana aýt, Mecnunmy, Mansurmy ýa-da Nesimi. Akyl ışga ýetse tükke düşýärdi, eňre berýär, ejiz gelýär kesebi, dözgelerden ol ulah kesebi. Söýgü satsyolugyň serişdesi däl, ony akyl bilen ölçäk keseri. Şolar ýaly setirleriň üstü bilen ýanky özüniň şu Superisi atly poemasyny aşk söýgü barda da bir hili ymykly, anyk maglumatlary bermegi başarypdyrdy. Şolar ýaly setirler häzirki wagtda hasda diňe bir kitap sahypalaryna berilmän eýsem internet platformalarynda ýa-da beýle kanallarda giňden paýlaşylyp şolaryň üstüne ýaşlaryň arasynda giňden meşhurluk kazanyp barýar. Şahyryň dörediciligi giň gerimli bolmak bilen onuň ömür, durmuş, filosofiýa barada da döreden ençeme ajaýyp şygyrlary bardyr. Ýani ömürme yüzlenme atly şygyry da şolaryň hatarynda bolsa gerek. Ey ömrüm, dat ömrüm, sen nirä ýetdiň? Goşlukmy, öýlemi, ikindi demiň. Seni goşgu bilen uzaltjak bolup, demläp goýan çaýyndy ejemiň, içibem bilmedim gyzygyny warka. Ýoksa men bilýänem, duýýanym ahyr. Bir gün çaýdy sowajagnam ejemiň, men bolaýyn ýa-da bolmaýyn şahyr. Anga şahyryň şu setirlerden görnüşi ýaly ömür haýsy menzile baranydy, ony manyly bir ähmiýetli dip ýaşamak barada aýdylýardy. Özüňden bir at galdyrmak ýa-da geljekki nesiller üçin ähmiýetli bolan miras galdyrmak barada jemlenilýär. Şahyr Seyitmurat Geldiýewiň dörediciligi biz üçin öz boluşly şöhret älemidir. Gülşarynda ordanam şeýle mazmunly gürrüň etdik. Şahyr Seyitmurat Geldiýewiň bir ömri dörediciligi barda giň mazmunly gürrüň etdik. Ýaş molimligiňe seretmezden, ýaş hünärmenligiňe seretmezden bu şeýle mazmunly täsirli gürrüň bermek üçin onuň üçin köprek özüňe mokamaly. Özüňem goşgy ýadýanmy? Eger goşgy ýadýan bolsaň öz dörediciligiň barada bir gürrüň eräýsen. Hawa özümde ýaşlykdan okumaga hevesli bolup, goşgulary, çeper edebiýaty, çeper eserleri köp okumagy halaýardym. Hemde şolara bolan heves, şolara bolan türkmen edebiýatyny ýa-da dünýä edebiýatyny okumak, türkmen halkynyň şahyrlaryna, ýazgylaryna bolan buýsanç, howanç duýgusy da şu käre gelmegine sebäp bolan bolsa gerek. Häzirki wagtda da şolar ýaly halypa şahyrlaryň dörediciligi bilen izgiderli gyzyklanyp, medeniýetde çap bolandan olary okumaga howlugyp durýarsa, ana şolary okumak hevesi, şolaryň berýän duýgulary da bize de bir näme döredicilik bilen meşgullanmaga eterýärdi. Ana şu fursatda menim öz watanymyza bolan buýsançymy goşky setirlerini beýan etmekçi. Baş üstüne. Ene hüdisi ýakyn söz bar. Ol söze yerleşýär tutuş ömrümüz. Goýny cennet, her garşyna gudrat bar. Bu biziň mukaddes, eziz watanymyz. Topragy, sehrasy, dagy mukaddes. Denizi, derýasy, çölü mukaddes. Ir seherden sergin şemal öwsenine, asuda parlayan tuğu mukaddes. Pederleriň arzu edip ýeteni, asuda parahat ata watany, denýäris başymyzyň täjine, waspyn etýär, ele alyp galamy. Töölemi Gülşaryn galamaň uçy ýetip bolsun mundan beýlekim. Sen özüňe de döredicilik äliminde ulusturnuklaryň
eýe bolmagyny arzu etýän, geljekde halipa şahyrlarymyz bilen bir hatarda adım tutulmagyny arzu etýärin. Söze, medeniýete, sunugata hormat goýan, medeniýetimizi, sunugatymyzy ösdürmäge, ylmy taýdan öwrenmäge giň mümkinçilikleri döredýän gahrman arkadagymyzy hem de arkadagy gahrman serdarymyzy hem köp sag bolsunmyzy aýtýan sebäbi bagtyýar döwrümüzi wasp etmän oturmak mümkin däl. Her bir adamyň kalbynda, yüreginde watana bolan buýsanç, watana bolan söýgi bir alyp barýan işlerinde, alyp barýan çekýän zähmetiniň üstü bilen eriş argaç bolup geçýän. Bu ýyl 2026-njy ýylda Garaşsızbak bitirip Türkmenistan Bedew atly Atmuradyň mekany ýylynda bir toýlanjak türkmen halkynyň bir baş bayram bolan garaşlygymyzyň şanly 35 ýyllygyny her bir adam özüniň zähmet üstünlikleri bilen barýa gülşürini ýene bir gezek beren täsirli gürrüňleriň üçin köp sag bolsun aýdýan. Ondan beýlek hem alyp barýan işleriňde diňe üstünliklerini ýar bolmagyny, bilim berýän, ösüp gelýän ýaş neslin hem ýokary derejelere eýe bolmagyny, watanymyza öz münasip goşandyny goşjak ýaşlar bolup ýetişmegini arzu edýän mehribanlar şunuň bilen söhbetdeşligimizi geçirip gutarýar. Indiki duşuklara çellik, hoş sag bolun.